dursuňyz-laý. Oňa-da sered-ä, semiz mal, semiz mal. Geliň how, sygyr alan, sygyr alan! Aý, sagmak gerek däl how! Üç wagtyny aşagynda bedräni goýup gaýtsaň özi dolduryp goýýa how! Gaty gowy sygyr, özem how, içinde-de 14 aýlyk göle bar how, gaçsaňyz-a how, beýtmeseňiz-a, söwda saklaýaňyz-a. Aý, nätdiň-aý inim? Gel 14 aýlyk göle-de içinde bar, aýyrsana bu ýaşuly. Aý, inim. Seň näme işiň bar, men-ä sygyr satsam A bizem-ä Ömrümize malyň yzyna düşüp ýörüs ol 14 aýlyk diýip zat bilemzok-aý. A bilmeseň indi. Aýtjak bolsaň inim senem-how bäş-alty aýlyk diýip aýt. On dörtçi. Seň munyň bar-a. Bu aňyrsy görnüp dur-a muň how. How, agam, muň bärine seretseň aňyrkyň telpegi görünýär-ä. Hawa, aýtjak bolsaň inim senem dört aýlyk, bäş aýlyk diý. Äý, telpekmi şol? Göle ol, göle! E, gowy boldy diýsene. Aý, Atagyr Gurjanyň goşuny. Be, be. 14 aýlyk diýdim, 14 aýlyk. Aljak bolsaň al, bolmadyk gitmese al diýemok ahyry. Ol ädim 14 Men aýlyk. sygyrmy özüm gowy bilýänem. 14 aýlyk şu. Aý, ýok, oňa alat bolup bilmez. 14 aýlyk. A nädip 14 aýlyk bolýar? Şuny şu bazardan aldym. Hawa. Şuny. Hä? Ine, hol şu. Şu bazarda ondan alyp oňa satyp beren bar, Hommatguly. Hä. Ana, şondan aldym şuny. Beh! Maňa, içinde ýedi aýlyk göle bar diýip berdi. Hawa. Ýedi aý boldumy? Hä? Menem ýedi aý seretdim. Hä? 14 aý boldumy? Hawa. Senem al-da ýedi aý seret, 21 aýlyk bogaz bolýar şu Beh! Beh! Gel-ha, aýyrsaňyz nagşan-da ondan. Bir müşderiler saklap durmaga. Essalawmaleýkim. Waleýkim. Howatlasaňyz. Hälden bäri aňyrdan seredip durun ol bara. Ýa bular bara sygyr aljaga meňzänok. Aýdyp durma, aljaga meň gaýtam içinde telpek bar diýýän. Tüweleme, tüweme. Ana sygrym. Jana. Alanan sygrym. Ana. Süýtlenjek sygrym meniň. Bular ýaly sygyr heniz bazara çykanok. Dogry, dogry maňa gerek. Örän dogry. Özüme gerek onda muň ady. Şol gözläp. Şeýlemi? Alyşjak bolýan. Ynha görýäňizmi nähili? Sygyr bilýän adam. Mal bilmeseňiz gel menden ol mal bilýän adamy getirmeli eken. Ine görýäňmi ine. Bilip duran ara. Şahy dagam ýegrelip iki sygyra degýär ýa muň diýen. Sag bol inim. Söwda meň bilen söwdany. Ine şu bilýän adam bilen gadryny bilýän adam bilen. Sygyr seňki. Al bakaly. Näme näme diýýäň? 500 diýýän. 500? Aha. Nememi? Dile! Diläýinmi? Dile! Ellägi 50 müňe Söwda berjekmi? gyzdy, dile! 50 müňe berjekmi? Eşitmediň öýdýän, 500 diýdim. Dile! Ha? Diläber diýýän. Ellä dileýän men diýen. Näme? Ellä, 50 müňe. Höwlim, bagtyň açylmady. Gitmeli, gaýdaýyn men. Jan agam, jan agam, dur, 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 dur. Alasyndan. Ýa, bu bolýa, bolýa. Şu boljak ýerini aýtsana, boljak ýerini. Dileýäniň ýaňky nyrhy bolsa boljak ýeri öňki ýatagy şu. Aýyrsana nähili boldy Nämeliň? Aýyrsana Seňki näme walla? Kakaň waka sen söwdalaşyp. Soň gelip bar-a. Bir söwdaň arasyna goşuljak bolma. Aý bolýa-da. Ine, Beýtmeseň how. Näme diýsene? Ha näme? Şu Ýok ýaňy sen almadyň aýaň. 500-den bäş aý gaýdýaň sygyr biziňki bolýa. Bäş aý? Nätdi? Hawa. Ýekeje şaýam gaýdama. Ala bahasy ýetdi, boldy. Boldy söwdalaşdym. Bolandyr, bahasy ýetendir. Aldyňmy? Ha, aldym, aldym, aý. Höwlim, höwlim, geliber. Gyzym açyk düşüber. Nätdiň, hä? Eý, şuna oňardyň-eý. Hä. Indi gidende bar-a. Hä. Haly hommat turar dur. Şeýlemi? Şoň gelip sataly. Ýeri özüni satrasa ýene-de. Höwlim, höwlim. Eý, muny pakgardaýypdyrlar-eý. Waý, sataýypdyryn-aý ony. Dogry daraý walla. Bazaryňam öz ýagdaýy bar how. Hökman diýen ýeriňe berip bolanok-a. Sataňyzda meň ýaly satyň. Gaty gowy satdym-eý. 500-e diýdim, 155-e-de gelmedim. Geliň bakaly.